Ýigrençden ýaňa şeýle sevilmezlik mümkinmi? Ýürek ornuna gatydaşy gizlemeklik mümkinmi? Halkyň perişan halyn görmemezlik mümkinmi? Arkada, sen nädip halkyň näletleýänini bilýärmi? Yüzlerçe ming türkmen dünýä ýüzünde sermenýär. Ýurt türmä dönni, tikenli filmler germenýär. Ne halka alada edýär, ne de deprenýär. Arkada, nefsiň ejid açgyrlygyny görýärmi? Metlikde ýaşap halky dolu durmuşa Allah bilen çağıran, döwlet adam üçin merdip yalandan bağıran, akıl germese de saçın köpüsü ağaran. Arkada, dogzak ojagyna gaýnajagyny bilýärmi? Rak keseli ýaly tohmyň bilen öz halkyna ýapyşdyň. Türkmeni ezmek üçin baýlar bilen tapyşdyň. Ýetimeňi öz ýerine goýup, ondan soňra gapyşdyň. Arkada şeytandan dören ganhordyňy bilýärmi? Erkana halky gör gula öwürdiň. Mertleri gorku bilen bir giden ýallaka çöwürdiň. Unutdyň halky, öz gara nefsiň üçin ýüwürdiň. Akylly görkezen bolluň, emma akmaklaryň bilýärmi? Adamlaryň gargynjy arşa asmana ýetdi. Senin saýaňda geljegi umytlarymyz ýitdi. Senden ozal hem diktatorlar ýaşap gitdi. Senem halka jogap berjeňi bilýärmi?